Salam mehriban dostlar. Giyeceğiniz hayırlı olsun. Şol Instagram'da yazışmayalı. Şuun çarşamba günü Murdat ayın 4'ü olasa gerek. Yani miladi göre Türkiye göre 24 Temmuz 2024 yıl. Şuun şol rahmetli dostumuz, merhum dostumuz Anna Muhammed Beyatı yatlap bir görün vermekçi olduk. Elbette men öz hatıralarımdan, yatlamalarımdan aýtjak. Başga dostlarım, dogallarym goşuryp bilerler. Biri aýyrlanna wepat edenne her hil täsiri bardy. Bu dokdan ýakyna çelli. Onuň öz maşgalasy, hanwadasynyň içinde bir hil täsiri bar. Dostlaryň arasynda bir hilli. Bu dokdan bir hil täsiri bar. Ýene de her adamın ölümünün hem ödi değişik tapawutly täsirler var ýa. Şu wagtda çelli insan ýer ýüzüne gelenden bäri milyarlarça adam ölüpdir. Ýöne şol milyarlarça adamyň näçesi haýsy meçhurde täsir goýup bilipdir. Näçe adam şoňa gynanypdyr. Hemmesi bir däl, şoň arasy saýlanyp adam şeýle bir adyrly dostum, ýazy dostum Abdurrahman owunup da ýeripdir. Men internetde pesrak bolaýmy mümkin, ýöne men size şu wagt görmäge başladym. Hoş geldiňiz aýtýan şol üçin. İnternetiň sorasy da gowdalmy hadýan otayda. Hawa Anna Muhammed dostumyz asly duzolum. 1341-nji ýylda dünýäge gelen. Menden bir 4 ýaşda bolýar. Ondan oň bilen ýerden biz tanış diýen ýaly ýöne şol neşe Sahra gurulýan wagtynda oň bilen täzeden bir ýola çykdyk. O görüňe men gireýin ýöne şu wagt bir tarapdan dostlar girjek bolýar, men gynanýan girip bilmän duran ýerlerini, hem öz sözüm tutup dewam edesim gelip duranok. Şol üçin bolman ýagdaýynda da men görüň dewam ederim, siz meni bagyşlaň. Biziň aramyzda insan hem işede insan dörenden bäri insan bar, milyarlarça insan bolup geçipdir. Şu wagtda hem günde müňlerçe insan ölýär, müňlerçe adam dünýäň ýa ýöne käleri ýaşaýyşy, ölümi, geçmişi, bugüni başgalaryndan tapawutlyrak bolýar. Bir misal getiresim gelýär. Mesela Türkmenistan'da halk artisti diýilýär. Mesela bir honermend, beter güýçli halk arasynda tanalan bolsa, şoňa halk artisti bir onwan berilýär. Ya halk şair diýilýär şoňa. Garaz halk tarapyndan bir şol halkyň söýleýän derejesini görkezýän bir iftihar, bir derece berilýär. Men şoň arasyna ýene bir derece goşasym gelýär. Halk adamy. Bizim aramızda, yani insanlar arasında köptenç halk adamları var. Yani bütün ömürlerini halka sarf eden, halk uğrunda görüşen, öz peydasından geçen, şon ýaly adamlar aramızda ve şon ýaly adamlarım aramızdan geçenini gat gynandyrýar. Anna Muhammed Beyat şol adamdan birisi. Halk adamları bir. Türkmen üçün yanıp geçen, Türkmen üçün näme uğurda bolsa, onu diňe bir zat diýip, mesela bu şair ya bu ýazyjy bolmaýarda. Türkmeniň nirede damary gurýan bolsa, agyrýan ýeri bar bolsa, ýüreginiň agyrýan ýeri bar bolsa, Türkmenlere bir ýamalyk edilen bolsa, ösü şişin peýda bir zat boljak bolsa, şoňa ýortmaly şol adam. Näme üçin ýüregi
bütün Türkmen öz halkı için vurup dur. Durup bilen o. Yör desen yem yöreyen adamlardan. Men Anna Muhammed'i şon ýaly, şu tiplerden gördüm. Men onu tanışlığımı da ýerden bilýän alamet zatdygyny, näme Türkmen Sehra bir uly ýerde bir-birini tanaýan. Ýöne şol neşe Sehrany ýola düşürjek wagtym beter birden ýoldaş bolduk da. Bir gazaga der kısmet getirişýäli. On bir zat başlandan kağıda adam üyüşüyor da. Her kim bir maksat bilen bir hildirek bolýar ýöne. Şol Anna Muhammed saýlanyp durdy şolan ağzından. Ýüregi beter arassa. Arman marda, arman. Adamyň ýaşaýyşyna armany bolmaly. Ulu zatlar üçin ýaşamaly. Ulu bir alam üçin, ulu ferheng üçin, ulu bir millet üçin. Ulu iş etjek bolmaly. Bu adamlar nirede bir hayır edecek bu Türkmene şoňa ýortýan adamlardan. Ha eşitipdir şeýle men neşriýat gazypyn ýortup goldama gelen adamdan biri ve giýje men bilen bile gowlaşyp ýortup ona defter almaly, ona kompýuter almaly, ona adam tapmaly, kän işi bar. Bir neşriýat diýen oturup ýazyp da saşaryp okuýmak däl-la. Şonu 0 dereceden halkın eline ulaştıryansan, yetiştiryansan, köp yollardan geçýär, köp adamlar ýanyna gerek. O dostlarım, şol yollarda Türkmenin ägir uly goç şigitlerini halis niýetlen gelýän adamlary tanap görüp bolýar şeýler. Allaha şükür mektebini gaty kän dostlar bady. Men bir-birden çekip durmaýyn. Ha şu ýerin özüne Abdurrahman oňup bar. Ondan ýatlap durmaýyn da hemmesi şu ýerde diýip aýtýanlarny. Halk adamy bar geljek diýip ýazypdyryp şu ýerde bolandan alýan. Ondan Anna Muhammed'in bir aktiv da faal. Bu ýaly adam diňe bir neşriýede. Mesela üçin Kelalada bir ittifakçı Türkmene ýör Kelala gitmeli. Şu mesele bir täsirin getirmeli, bir haýyryň getirmeli. Ya benler Türkmenler olsa ona goşulmaly. Ya kümmetli şura olsa ýaşurlary gara üýşürjek bolmaly. Diýmek bir orada der. Sen ýüregiň bütün Türkmeni urup dursa, soňa näme bolsa sen şoňa goşulasyň gelýär. Ýüregiň diýri. Biz bu adamlara yürekler diri adamlar diýeriz. Büyük maksatly, armanly adamlar diýeriz. Ha sen ýaşap bilersiň, o maşyn al ýaşa, o iç keyfetde geç dünýäden. Ha beýle de adam azar arasynda. Tersini çörek gaýygyna geçip öğrenipken. O ýöne şolaryň gatdalyna ulu maksatdan ýaşayan adamlar gaty az we biziň dostumdan şolu sağlary birdi. Böyle adamlar köplenç öz neplerin rahatlarından geçiyor da köp vakta yetip bilmeýärler. Yani öz maşgaly, hanywada her kimin kynçylygy bar. Bulamany da bilýän öňüz. Ansat del ýaşamak, saga ýetişdirmek, ulmak bir hanawadan aýlamak. Oňa öz maksatlary, öz şahsy ýaşaýyşlaryndan köp zat elden bermeli bolýar. Yani sen hem özüňi ýörtüp hem halkyny ýörtüp bolmaýar da bir tarafyndan geçmeli bolýar. Şol üçin Anna Muhammed'in ýaşaýyşyna görene bir sady ýaşaýyşy bar. Oň üstüne ýaşaýyşynda da bir ulu wakalar da boldy. Ogly çinne kän ogurlyk çekdi, bir aşlaryndan geçen hadisalar bar. Şeýdip berişine ýene hyzmatyny edip ýör ha. Bir tarapdan ejir çekmeli, öz ýaşaýyşyny özüň taklap bildiň uly bir aňsady işdäl. O bir tarapdan ýene bir zat bola hyzmat üçin ýörtmeli. Bir tarapdan sen datka çagyryp oty, näme üçin falan zat ýazdyň diýip. O da ona da jogap bermeli. Şuň hemmesini hem adamy stres getirýär. Stres bolan meýdana urýar, aşgazanyna urýar. Şeýdip adam içerden zat etýär da, içerden ýok etýär. Şol Anna Muhammed'em şol dertliň hemmesine gynanç bilen soňuna rahat boldy. Şol özem bilmän galypdyr da. Özem bilmän galypdyr şu ýortup barsyny. Men bu habary eşitip gat gynandym.
Kıynandım Anna Muhammed'em. Yani iki hafta ömümlad ettik, gürleştik. Değişik bana diye Abdurrahman diye mena 92 da yaşar niyadım diye. Vallahi 60'tan geçmeyken alacak bolupdu bu diye de. 60'tan geçmek. Ay men de yok da sen dedim şu 92 deyip yatıver duruver dedi. Şondan bäriga gitme inşallah bu da geçer. Ruhiyan yukarı tutmalı adam meriz olanlar. Onunla da mı yani iyir gider diyemok hiç. Katı iyir gitti. Katı biderek bollu men adamdan bilmän nurun. Ol hem büyük insan hem bir zan nokta var. Zan nokta. Nirde olsan yanına gelip yetişip. Onu ansatiyattan çıkarıp olmayat. Ben elbette Ana Muhammed'in oğullarını da yazdım. Atlancan, dayancan bunlara Allah kuvvet diletip Allah rahmet eylesin ayıttım. Yine şu yerdenem Ana Muhammed'in oğulları hem kıyıdı hem oğulları atlan dayan hem ne kadırlı geleceğimiz hem esnemen baş sağlığı dileyen Allah rahmet eylesin Allah kuvvet versin bağırsına. Katı kıyınanlık böyle atlar yetip gitmeliler. Halk için yortan adamları biz yaşatmalı. Onlar koşkuya almadılar. Yani koşkuların koşkuyunu dürettiği bu adamlar. Koşku oluyor. Yaşayışlar koşkuyu. Biri yaşayıştan roman yazıyor. Biri şu romanın özü olup yaşayar. Bunlar roman olup yaşayan adamlar. Biz şoları yazmalı. Hükmen vade geçirmeli. Keçbi, kitaba, makallara geçirmeli, yaşatmalı. Ben özüm təze koşkuda başladım. Hükmen yazacak yürek duygularımı. Adam təze işten vaktinde yürek şeyler dolu, burun emedesi gelmeye, adam yazısı gelmeye. Ben her şu yağda geçirip var yanıyordum. Böyle hükmen yazacak. Bir de benim bir kitabım adı, gecelik romanım Sahaban Serzemin. İnşallah yakın vakti onu kağıdına çıkaracak. Yani Türkçe tercih oldu. Şonum Anna Muhammed Beyat doğasıma bağışlayacak şunu. Yazacak üstüne de. Sebep olan kahraman olup yaşayan yigit Anna Muhammed Beyat. Bizim romanımız da çok kahramanlığın romanı. Şol Anna Muhammed'in hem adı şu romanla bile kalsın diyen inşallah. Şu niyetimle var. Ondan Kerim Kurban Nefes'in bir koşkusu var da böyle koşku. Ben köp vaktada kâ yerlerde getiriyen şunu. Mesela için. Ozolun adamın yaratılışı şeyle. Bir adam olup kon, bir adam kiçi. Kişi özün ulukon sayır, özün kiçi sayır, ulukon kişi. İle şol sebeple ulukon kişi kiçiğinem günahsın göter boynuna. Kiçicekler bolsa ulu kişilen günahsını hesaplar ömür boyuna. Ulu iyi adamlar iyi iş et diye kiçi adamlarım şolun yalınışın zanaya oturup diye. Edil bizim zamanımız da bir adam hiç iş etmez, hizmet etmese onunla papaz adam. O tarafı da yok, biderek tarafı da yok, onu yamallayanam yok, onu eviyanam yok. Yönü bir adam yönü çıkıp iş bitirse onu söyleyen var, söylemeyen de var. Söyleyen över, söylemeyen de yamallar. Şeriatin bir cümlesi vardır. Herkes hattaret, düşman daret diye. Şol için Anna Muhammed yani oğullar hemiş öňe düşen oğlanlar. Ümmette şu yaşlılar meselesinde de kendi rahmet çektiler.
Onu da bilişin ýaly intikat edenem bar, gowranem bar. Ýöne şol tebigaty şu işleň. Birinden intikat edilýän bolsa, şol ýöne halk içinem ýortýan bolsa, şol etýän işi onuň ululygyndan şu intikat bolýar. Etmeýän adamam näme diňe sanaýa da ýankyýa, ýalňyş şey beýle şeydi diýip. Şol üçin biz bu ýigitlerimiziň birini ellemerdik. Bir de şol biziň täze neslimize, jawallarymyza nusxa bolmaly şeýler adamlar. Anna Muhammed diýen adam veya diýen adam bir kelimede Türkmen diýesim gelýär. Türkmen. Nirede Türkmeni bir zat bolsa şoňa gitmeli. Goşonty bolmaly. Türkmen dil edebiýaty bolsa goşonty bolmaly. Türkmen birleşdirmeli bolsa, hay şäher bolsa bolatyn, Akkala, Kümmet, Gümüşde baryp täsirini getirmeli. Bir tarapdan bizim Türkmen sehramiz o Siistan rawaly dalyp barýar ýerler zatlary. Onu da zallary ýanyp elinden gelen eden adam bular yani. İntikat edip sözlerini ýazyp. Bizim mezhebimizi her tarafı çekecek bolanlaryny onu intikat edip ýazyp karşysynda durup bir insan bolup ýaşamak da, sen gysga ömrüňde insan bolup ýaşamaly. Hakyň goramaly, halkyň hakyny goramaly. Onsoň gideňne ýaşy at galýar sende. Sen şonu wa etseň hem gitýän, etmeseň hem gitýän. Ýöne nähili gitjek gurun şunna. Ýaşy at bilen gitjekmi ýa-da bir peýdaly haýyrsy bir milyonlarça ýaşapdyr, insanlar, haýwanlar geçip garýar, sende şoň bir bolup galýar. Beýat ýaly bolmaly anyň. Ulgu bolmaly. Türkmeni kalın gurup durmaly. Elinden geleni edip durmaly. Ondan halkam seni hemişe ýatlar, adyňam ýagşylyň arasynda galyp. Tara men haýşym şair bolsak ýazaýlyň. Ýazyjy bolsak da ýazaýlyň. Nirede bolsa şeýle gowy insanlary ýatlap duraýlyň. Hem ýatlaýlyň, hem de şol gowy insanlar ýaly insanlardanam biziň ýaşlarymyz görelde alsınlar, nusga alsınlar. Şol haýşym şol. Kara seyitli bir zady bar goşgusunda. Kimde kim bir agaç ekse ýadyýar, dünýäň kitabyny onuň ady bar diýer. Hiç zat etmeden bir agaç ek diýer de agaç. Şoda hende bir ýadygar galdy diýer. Şol üçin elimizden bir ýagşylyk gelse etmeli. Her kimem öz istedadyna göre etmeli. Men her kim gelip bir ýurda gitmek ýok. Biri ilmi tarapdan güýçlidir, istedady bar. O tarapdan biri edebiýatda güýçlidir, biri werzişde güýçlidir. Ýöne näme başarsaňam şu taýda bir özüňden bir ýagşylyk halkyňa bir zat goýup gitjek bolmaly. Sebäbi hemmemiz gitýär, bu ýerde galan ýok. Ir geç gitýän, gynandyrýan tarapy bir dostumuz irek gitýär, biz ýeke goýup gitýär. Onun gitýän ýerde goýýar. İnşallah cennetdir. Biz gynanýarsa, biz näme üçin goýup galyp, bu ýerde galyp diýip. Ýöne biz gidemizde de ýene özümizden eser goýmaly. Ýene bizi de ýatlanlaryna gowy eserlerle ýatlanmaly. Dostum bir gelli, ýani ýene kesik zat bolmasa. Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Kardeş. Ben 3-4 Hoş bulduk. adam baktım. Gelin bilemok. Kim geldi? Men geldim. Mürdeleerde vardı. Elim devde. Yöne vardı deme gelip layığında görecektim. Metalinde istifade edecektim. Elim devde. Bak başkalara el degenini de gelip bilen okuyor. Sen elinde gelip. O da. Bolya. Sayda uğurda vardı da seni gördüm. Senin vardı deme. Şu bağda meselede vardı deme.
bir yıl ve 2 yıl ve resmen sana sayfanı follow edip yani ene vada qawur yerlerden ene vada bir mevzu nemdi ulema Dağıstan'ın vada da bir live'larında ben metalabın bir makalede istifade ettim ve şitaydan vada sen ilimden vada da kadırlı diyenin vada da ben şunu istifade edenim bir aydın idim da ta şitayda şu fırsatla geldi de ene vada bir seni qawur yerlerde bir taraftarlarını Ağay diyeceğim. Tanrı yakın. Adınız ne miydi? Ben Nezeri. Ha, ay Nezeri. Köp Tanrı yakın ay Nezeri. Nezeri. Selamet bol. Nezeri doğduğunuzken yine bir yerin üstüne koşuldu. Tanrı yakın. Aa. Selamet bol. Oluyor. Ben başka doktor alıp olayım seni yani. Olacak o olacak. Aa. Bernaba'da. Tanrı yalkasın men dinleyenliğiniz için kadırlı yaşlıyımız hanı muhabbeyat mekan cennet olsun yatan yeri yaktı olsun tatlı inanlık inanması ansat der yöne biz şeylik inançdan başka elimizden geliyen zat da yok ruh şahat bolsun hemişelik aramıza kalsın yani. Ben de sizinle hoşlaşıyorum. Beni dinleyeniniz için. Çok sağ olun. Yine görüşürüz, yine görüşürüz. Tanrı yapsın. Çok sağ olun.